لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون Näme boldy sizlere? Nä tariqa teleke hukmetýäňiz? Aya fikir etmeýäňizmi? أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين Aya sizler üçün aşkar hujjat we delil barmy? Hes getirin kitabyňyzy eger dogurçy bolsaňyz. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون Ve kafirler Allah tebarek ve taala bilen feriştelerin arasında nesep karar verdiler. Ve tahqiq ferişteler bilýändir şu kef aýtýan kafirlerini dowdaha hazır ediljegini. Subhanallahi amma yasifun. Allah tebarek ve taala nihayetde pak we munezzehdir. Kafirlerin nispet berýän zatlaryndan. إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم Meger Hudaýyň has we muhlis bendeleri o tariqa batıl zatları Hudaýa nispet bermezler. Pes sizler ey kafirler we sizin ibadet etýän botlaryňyz Hudaýyň aleyhine bir ahadini gomrah etip bilmersiňiz. Meger ol adamny ki ol azalda şaqy bolup cehennemge daxil bolýanlaryň jumlasyndandy. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ Ve ferişteler aýdarlar we bizlerden bir ahadi ýokdur meger şoň üçin bir belli we muayyen bolan bir derece we makamy bardyr. وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ Ve bizdir sef çekip durýan taat we ibadet etmeli yerde we hytmet etmeli jaýda. وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ Ve bizdir tesbih aýtýanlar. وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِندَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ Ve Qurayşler Mekkan kafirleri Hazreti Resul-i Ekrem Resul edilip iýerilmezden ozal aýtýanmyşlar. Eger bizde de awwalkylar ýani bir kitap bolsady, meselen Tewrat ýani Injil ýani bir kitab-ı asamani bolsady, لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ فَكَفَرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ onda biz de Hudaýyň has bendelerinden bolardyk diýip. Pes şolarga istiýan kitab-ı asamani bolan Qur'an-ı Kerim geldi. Pes şolar şoňa inkar edip kafir boldular. Pes olar tyrlykda hakykatyny aşkar bilerler. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ Ve tahqiq bizim wa'damiz azalda bolup ötündür. Resul edilip iýerilen bendelerimiz üçin. İnnehum lehumul mansurun. Tahqiq şolarga nusrat we ýarylyk beriljekdir diýip. Ve inne jundana lehumul galibun. Ve bizim leşkerimiz galip boljaktyrlar diýip. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ Pes ey Hazreti Resul-i Ekrem, sen kafirlardan bir az müddet yüdewur saklan. وَأَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ Boşoların teleke hallaryny gör. Pes şolarda tyrlykda özleriniň teleke hallaryny we öz başlaryna näme bela nazil boljagyny görerler. أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ Aya kafirler bizim azabymyzyň tiz gelmegine hawlykýarlarmy? فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ Pes wagty ki şolarga wa'de edilen azap şolaryň meýdanlaryna nazil bolsa, ýani şolaryň özlerine nazil bolup gelse, pes neweyle ýaman bolar azap bilen gorkuzylanlaryň sobuhlary. وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ Ey peýgamber, sen kafirlerden bir müddete çeli yüzewur. وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ Ve sen şolaryň teleke hallaryny gör. Pes olar da tyrlykda görerler, başlaryna näme bela nazil bolýanyny. سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ Pakdir we munezzehdir senin izzet eýesi bolan Perwerdigaryň
kafirlaryň aýtýan we nisbet berýän teleki syfatlarynyň. وسلام على المرسلين Ve tamame iýerlen peýgamberlere salam bolsun. والحمد لله رب العالمين. Ve hemme hamd we sena